Sonra duşuk giňişin düzümde geçirildi. Prezident Şavkat Mirziyoyew bilet mertebeli mehmany we Türkmenistanyň wekiliyetiniň agdarlaryny Samarkandda mehirlim bereklep, gahrman arkadagymda Özbegistana dostlukly sapar bilen gelmäge çakylygy kabul edeni üçin hoşarlyk bildirdi. Oňşy döwletiň başçyny hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow mehirli salamny beýan edip, döwlet başçyny goraýda Ýaponiýa bilen üstünlikli sapary hemde Tsukuba Universitetiniň hormatly doktor diýen adyň berilmegi bilen gutlady. Belli şäherimiň özi diňe bir Türkmenistana del, eýtim tutuş Merkezi Aziýa hormat sarpanyň nişanydyr. Prezident Şavkat Mirziyoyew Özbegistana Türkmenistanyň prezidentiniň boljak saparyna taýýarlyk görýänini bellädi. Döwlet başçylygyndyň ýol başçylygyna, ýurdumyzyň yrwaçlygyna we halkymyzyň abadançylygyna gönükdirilen fiýadat amal aşylýar. Häzirki wagtda Özbegistana Türkmenistanyň gadanýan üstünliklerini begenýärler. Burzatdan pidaranyp, dostlukly ýurdun başçylygy Türkmenistanyň başlangyjy boýunça 2025-nji ýyly halkara paragatçylyk we anaşmak gildirip eglan etmek barada kararnamanyň şeýlegem Birleşen Milletler Romas tarapyndan Türkmenistanyň hemişelik bir taraply kararnamasynyň 3-nji gedek kabul edilmegi bilen ýene derwede gutlady. Häzirki wagtda Özbegistan bilen Türkmenistanyň arasynda köp taraply hyzmatdaşlyk ähli ular boýunça üstünlik gösterilýär. Oňşy ýurtlary doganlyk we köp asyrlyk dostluk gatnaşyklary baglanyşdyrýar. Bizim döwletlerimiz birek-bire gollap, halkara we sewit gurumlarynyň çäklerini işen hyzmatdaşlyk edýärler diýip Özbegistanyň prezidenti belledi. Oňşy ýurdun başçylygyny sözüniň ahyrynda gahrman arkadagymyzyň Özbegistan Respublikasyna şu gedek saparynyň netijeleriniň ähli ular boýunça döwletary gatnaşyklarynyň ilerledilmegine ýardym etjekdigini anan bildirdi. Türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadagymyz doganlyk ýurdun başçylygyny ýene bir gedek mübareklep, prezident Şavkat Mirziyoyew bilen duşmagy ýüreýän şatlygyny aýtdy we mehirli kabul edenligi hemde mehmançyllyk üçin minnetdarlyk bildirdi. Burzatdan peýdalanyp, gahrman arkadagymyz Özbegistanyň liderine hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedowyň mehirli salamy we iň gowardularyny ýetirdi. Gahrman arkadagymyz şu gedekki saparyň Türkmenistan bilen Özbegistan Respublikasynyň arasynda hyzmatdaşlygy öýtürmekde möhüm tapgyr boljakdygyny anan bildirip, şu gün iki taraplyň gatnaşyklaryň giň meseleleriň ara alyp maslahatlaşyljakdygyny hemde sewit we halkara gün tertibiniň öýdary gyzyklanma bildirilýän möhüm meseleler boýunça pikir alşyljakdygyny aýtdy. Belli şäher häzirki wagtda döwletara dialogy ýokary derejededir. Beýişde iki ýurdun ýol başçylarynyň anaşmak gadaýyna gatnaşyklary kesitleýici orna elýär. Öýdary saparlaryň asly däbi şüýlem dowam etdi diýip Türkmen halkynyň milli lideri aýtdy we Merkezi Aziýa Ýewropa Birleşigi birinji sammitine gatnaşmak maksady bilen şüýlem 3-nji 4-nji aprelinde hormatly prezidentimiziň Samarkanda iş saparynyň bolanlygyny belledi. Bu arada gurrun barşynda Türkmenistanyň ýokary derejeli wekiliyetiniň şüýlüň 5-nji maýyna Merkezi Aziýa aýlagdaky Arap döwletleriniň hyzmatdaşlyk keňeşi strategik dialogynyň 2-nji sammitine Samarkand şäherine 6-7 sentýabrda bolsa Merkezi Aziýanyň döwlet başçylarynyň 7-nji konsultativ duşuna gatnaşmak maksady bilen Daşkent şäherine barjakdygyny belledi. Ma'lum bolýary, Birleşen Milletler Romasynyň baş assambleýasy Türkmenistanyň başlangyjy boýunça 2025-nji ýyly halkara paragatçylyk we anaşmak geldiýip eglan etdi. Şoň bilen baglykda şu ýyl biziň döwletimiz dünýä birleşigi bilen birlikde ilkinji nowatda bolsa oňşy ýurtlaryň gatnaşmagyna ýeri halkara çäreleriniň bir näçesini geçirýär. Gahrman arkadagymyz prezident Şavkat Mirziyoyew halkara paragatçylyk we anaşmak geli hemde ýurdumyzyň hemişelik beýtaraplygynyň 30 ýyl münasibetli 2025-nji ýylyň 12-nji dekabryna Aşgabatda geçirijek halkara foruma gatnaşýanyny tasdiklany üçin minnetdarlyk bildirdi. Burzatdan peýdalanyp gahrman arkadagymyz şeýlegem Özbek liderini deňde çykalgasy bolmadyk ösüp barýan ýurtlar boýunça şu ýylyň awgustynda Abada milli tiýagatçylyk dowlagyny Birleşen Milletler Romasynyň howunnalygyna geçirijek halkara foruma çagyrdy. Belli şäherli halkara gurumlaryň ilkinji nowatda Birleşen Milletler Romasynyň çäklerine hyzmatdaşlyk nusgalyk bolup durýar. Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Özbek tarapyna Türkmenistanyň başlangyjy bilen 2025-nji ýylyň 21-nji martynda Birleşen Milletler Romasynyň baş assambleýasy tarapyndan kabul edilen Türkmenistanyň hemişelik beýtaraplyk atly kararnamany gollandygy we awtardaşy bolanyň üçin minnetdarlyk bildirdi. Türkmen halkynyň milli lideri iki taraplyň gatnaşyklary meselesine degip geçip, tewda ykdysady hyzmatdaşlygyň okgunly ösürilýänligini kanagatdan bilen belledi. İşe urtaparlaryň uğru boýunça gatnaşyklaryň ösürmegem möhüm ähmiýetidir. Şoň bilen baglykda şu ýyl Türkmen Özbek işgirler geňeşiniň nowatdaky mejlisini 3-nji Sewit tarapy forumy we milli harit öndürjileriň sergisini guramagyň maksady laýykdygy bellenildi. Şonuň bilen bir gatarda Türkmen Özbek sergeti ýaka sewda dowlagynyň sewda merkeziniň döredilmegi, sewda gatnaşyklaryny mundan meýläk ösürmäge ýardym eder diýip gahrman arkadagymda aýtdy. Onuň gurulşygy daşogy şabat barlyk geçişini okady, Sewitine giň erimde alınıp barlýar.
Hemde bir merkezin şuýul ulanmagy berilmegi ýödary suwdany ösdürmek üçin täze mümkinçilikler eder. Energetik olgamy döwletlere hyzmatdaşanyň elektriýan urlarynyň biri bolup durýar. Soňky ýyllarda bu gamda aýratynam gaz puwdugyny birlikde işlemeň netijesinde hil taýdan täze derece gazanly diýip türkmen halkynyň milli lideri Kanagatdan ölen beledi. Himmetine atlygyna hyzmatdaşygam ünsürülmegi münasipdir. We ýödary gatnaşyklaryň ýokary derejedegi hemde Türkmenistanyň bu puwdukda gatnaşyklara sürmäge gönükdirilen täze taslamary amala aşymaga taýýardygy bellenildi. Ahryman arkadagymyz uly iki tarapdan hyzmatdaşyň möhüm urlarynyň hataryny görkezip, Türkmen tarapynyň bar bolan uly üstsaçy geçirlerini ösdürmek we täzelerini döretmek boýunça gatnaşyklary puwtulandyrmagy teklip edýänini aýtdy. Türkmen tarapynyň Türkmenmaşy halkara deňiz portuny has netijeli ulanmak meselelerini jekmejek ara alyp maslahatlaşmaga taýýardygyny ýene dergedek belläsim gelýär diýip Türkmenistan halk maslahatynyň başlygy Gahryman arkadagymyz belledi. Türkmen halkynyň milli lideri Aziýa Ýewropa boýunça uly üstsaçy ulgamda hyzmatdaşyk ösdürmek üçin äger türlü mümkinçilik bardygyny aýdyp, şu kuwatdan has netijeli peýdalanmagyň wajypdygyny öňsükdi. Şoňdan baglanykda ýakyn wagtda Türkmen özek serkedine Farab Alat ulug logistika merkezini döretmek hemde bu işe dünýäniň iri ulug kompaniýalaryny, halkara mali institutlaryny çekmek meselesine garamak teklip edildi. Bellenşäli medeni ansanfer ulgamda gatnaşyklarym möhüm ähmet eder. Medeniyet göýsüniň otulgamynyň wekilleri biziň ýurtlarymyzda geçirilýän halkara çärelere işe gatnaşýarlar. Mümkinçilikden peýdalanyp Gahryman arkadagymyz Prezident Şavkat Mirziýoýew Beýik Türkmen şahyr we akıllary Magtymly Pragynyň dogulanynyň 300 ýyllyk münasibetli Aşgabatda geçirilen halkara foruma gatnaşanyk üçin ýene derwedek minnetdarlyk bildirdi. Şonuň bilen birlikde Özbekistana Beýik şahyryň şany senesini giňden bellemek, şol sanyna Magtymly Pragynyň goşgularynyň ýygynlygyny özbek dilini neşir etmek barada dostlukly döwletiň başdan tarapyndan kabul edilen çözgüdüň ähmetini belledi. Sözüniň ahyryna Türkmen halkynyň milli lideri Prezident Şavkat Mirziýoýew we ähli özbek kardeşlerine mihmansöýerlik hemde mehirli kabul edileni üçin ýene dergedek minnetdarlyk bildirip, hemmelere berk jan saglyk, üstünlikler Özbekistanyň dogonlyk halkyna bolsa paragatçylyk we awadançylyk arzu etdi. Goňşy ýurdun başçyny Gahryman arkadagymyza çoňur manyly çykyşy beýan eden teklipler üçin hoşallyk bildirip, iki dogonlyk ýurdun we halklaryň bähbedine Özbekistanyň Türkmenistan bilen giňerimli strategik hyzmatdaşyk puwtulandyrmaga çalşýanlygyny tasdiklady.